Bir adam arak içip el çekmese, ine koyarını koymasa, ine koyarını koymasa, şodur şunu da Hudaýyň ýanyna barsa, şol edil ozol bir daşa, ozol bir bota, ozol bir agaja Hudaý diýip, şoň başyna oturup daşdan dilep, agaçdan dilep, edil bir botperest bilen ikisi bile oturuljakdyr diýipdir. Sahih hadis Peygamberimizin aýdan kebi. İbn Habban sahihinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ýene bir sözünde: "Men laqiyallaha mudmina khamrin laqiyallaha ka'abidi watan." Bir adam hemişe arak içip terk etmeyen, tövbe etmeyen şu düşünü dünýeden geçse, Hudaý Taala sataşanna, Hudaý Taala şoňa nazaryny salanna edil bir botperest ýanyk raftar etjek şoň menen diýipdir. Medine'de bir ulamalaryň biri geçipdir musulman da wallah. Bir gece diye Peygamberin mescidine gaşyn barýadym diye Mescidün Nebi'ge. Peygamberin mescidine gaşyn barýadym diye ýolda bir zinany sataşdy. Ey ahun näde? Ey falan ağa. Peygamberin mescidine barýan, sogap gerekmi hawa? Can haheşem sogap gerek boljak bolsa gel falan yerik, bir adam öljek bolup ýaty, şoňa la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýip ýanyna aýtmaga adam ýok, dur şunu denana erkadam ýok. Can haheş gelipdir bir denana ewinden çykyp. Sogap gerek boljak bolsa ştada bar diýip. Men de beýdip haheş etdirýärsiň bardym diýipdir. Korkya adam aýtmaga. Barıp la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip ýanyna aýdy berdim. O da gözüni nemip ýaty. Ahir gözüni açdy. Nätdir watyň diýdi maňa. Bolludy medenden ýok bol tursana diýip aýtdy. Aýtýan zadyň maňa ýokmy? Men ir biýdardygymy aýtdym. Sen aýtýanyň maňa gerek zatda öljek bolup ýatan adam. Aýtýanyň maňa gerek däl, ba aýtýanyňdan bitin biýdar diýipdir, jan berdi diýipdir. Şu alim aýtýa, şunu gözüm menen göremde. Subhanallah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aydan felişimi şu, bir adam arak içipdi dünýeden geçse, butperest bilen beraber diýenişimişdi o diýip şu Peygamberin aydan kefi adymy düşdüpdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, işte içkin ahir zamanna arak içecekle, ýöne arak diýmäni, bir tofar adamla arağın adyny ütkedip, "Maňa falan niýäle" diýip bir başga bir at goýup içsekle, ola da dogry arak içdigidir. Yusammunaha bigayri ismiha. Başga bir at goýup, owadarrak at tapan bolup, arak diýdirjek bolup, şeýtdir içberine tapyljakdyr ki, dogry hakykat arakdyr şo diýipdir. İkilenjisi, musulman dogolla. Biz elhamdülillah hemmemiz musulman. Musulman adam, musulman denany dünýeden geçenne, kabrda goýulanna, kellesi gaýrada, şoň ýüzüni kıbla gaşyn bakdyryp goýulýar. Bir adam aýrylanna kabrda goýulanna, şoň ýüzüni kıbla baktyrylýar, kabrda ýatyrylanna. Emma arak içýän adam, tövbe etmäni dünýeden geçse, şol adam kabrda goýup da ýüzüni kıbla etsen, yeni de şonu üstüne kum goýup jaýlasaň, şol lahzada açsaň, şoň ýüzi ýokarypdyr, kıbladan öwürülir, ters durandyr diýip aýtýar. Peygamberimizin bir sahabasy bar, İbn Mes'ud diýilýär. Ady da Abdullah. Peygamberimizin derejeyi sorak jogapda bir fatwa berýän, halal haramdy kepleýän alimlaryň biri. Ular musulman da Allah. Hudaý bilen qasam içip bir kef aýtsak diýipdir. Bir arak içýän adam tövbe etmäni dünýeden geçdi. Şonda jaýlan diýipdir. Maňa da habar beriň diýipdir. Arak içýän adam tövbe etmäni dünýeden geçipdir. Şonda maňa habar beriň, bir dar asmadan çürüm dar beceriň diýipdir. Meni de şol daryň üstüne goýun diýipdir. Edir öldürüljek ýaly. Men amada diýipdir. Daryň başynda baryp kellem tanafa salyp goýaýyn diýipdir. Ondan soňra
ol araq içýän adamy barıp jaýlan diýipdir ölenden soňra. Menne kellem dardy heniz çekilemek diýipdir. Üstüne kumun kuyun diýipdir. Üstüne kuyun lehdanızda şonu gaýta bir açyp görüň diýipdir. Eger şoň ýüzi kıbladan öwrilmedik bolsa, eger şoň ýüzi şu bir kidagalykda ters baktyrylmadyk bolsa, gelleň men daratagan diýipdir. Men amada diýipdir. Araq içipde tawba etmedik adam, şol jaýlanan moýunna ýüzün kıbla baktyryp goýdyň, üstüne kum goýdyň, kelles ters turup aşağı baktırılmalı. Yüzü yukarı bolup duracaktır. Şu aýtýanymy menne qasam içip aýtýan diýipdir. İmtihan etsek bolsaňyz men daryň üstüne goýup amadadan diýipdir. Eger yüzü yukarı bolmasa gelleň meni çekden göberiň yukarı diýipdir. Peýgamberimiň da bir daýok sahabalarynyň şagirdleriniň biri. Hatta bir adam tawba edip, olal günahyň içindäki adam tawba edipdir. Mundan sorapdyr, biri sorapdyr, sen näme sebep bol sen tawba etmegiňe? Onna aýdypdyr, elhamdülillah bu zamanda ýok. Öňkü zamanda bir toğra adamlar varmış. Bir adam dünýeden geçip jaýlananna ýortup adamla gidenden soňra kabry açyp, şoň täzece kefenini alyp, şonu parçatyp satýanmışdyklar. Oňa näpbaş diýär. Işi şu kabry agdyryp parça satmak bir toğra öňkü zamanda varmış. Men işim kabry agdyryp kefenini alyp parça satmak diýipdir. İşim şo diýipdir, käsibim şo diýipdir. Emme ozal täze jaýlananlary görýärdim diýipdir. Emme bir tohra adamla jaýlanýan musulmanlardan bar kefenini aljak bolýan görsem ýüzleri hemmesi ýokaryk diýipdir. Ýüzleri kıbraga şinne, ruby kıblede kelleriň ýeňseleri kıblaga şin. Bilmäşik bolup soňam soraýan, şo ýüzleri kıblaga şin bolmany, yüzleri ters olup, yüzleri yukarı bolup durallan hemmesini idarlak gördüm. Tamam şu araqçıp tawba etmän geçerler. Tawba etmän dünýeden geçerler şola diýipdir. Aslan özüm korkup hof edip bükülli şol işlerden äp berip, şu din ýoluna gezip beren tawba etmegime sebep bolan da şo diýipdir.